Aşgabatda ygtyýarnamasy kire ýedýän hususy taksiler boýunça gödäwçilik güýçlenýär. Aşgabatda şahsy awtowloglaryny lisenziýasyz ýagny ruhsat haty bolmazdan kire ýedýän raýatlar barada gödäwçilik güýçlenýär. Bu barada Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Şu günler Aşgabatda ýol gödäwçiligi polisiýasynyň we salgyt gullugynyň işgärleri birlikde çäre geçirip, bir kanun degişli patenti bolmazdan adam gatnatmak bilen meşgullanýan taksiçileri tutýarlar diýip neşir 4-nji maýda habar berdi. Kronika Türkmenistan öz habarçylaryna salgylanyp beren habaryna ýurdun paýtagtyna şahsy ulogy bilen adam gatnadyp kire ýedýän adamlary salgyt gullugynyň wekilleriniň ýolawçy bolan bolup münýänligi, gullugyň işgärleriniň polisiýa bilen hyzmatdaşlyk edip sürüjülere jerime salýany habar berilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlygyň paýtagtlyk habarçysy Kemal atly Aşgabatly bir sürüjä salgylanyp taýýarlanan maglumatlaryny her köçäniň uguruny aýratyny bukurak ýerlerde salgyt gullugynyň işgärleri ýolawçy bolan bolup hususy awtowloglara el galdyrýarlar. Kire edip ýören sürüji elbetde ýolawçy elini galdyrsa durmaly bolýar. Ýolawçy awtowloga minip barjak ýerine aýdandan soňra hususy awtowlog ýesi 100 metr çemesi ýol geçmänkä bir ýerden eli taýakly awtoinspektor peýda bolup ulogy saklaýar. Men kire edemok diýip sypçak gumanyň ýok. Saňa ýolawçy bolan adam salgyt gullugynyň işgäri bolup çykýar. Onsoň hem salgyt gullugynyň işgärine hem awtoinspektora ýalwaryp başlaýarsyň. Salgyt gullugynyň işgäri bilen ylalaşsaň sürüjä düşýän jerimenin 100 manatdygyny ylalaşmadyk sürüjüniň bolsa banka gidip tölemeli jerimesiniň 300 manatdygyny aýdýarlar. Sürüji görgüli 100 manat berip sypsa razy bolýar diýip Kemal sözüne goşýar diýip martyň aýagyna habarçymyz maglumat beripdi. Kronika Türkmenistanyň habaryna ýolawçy gatnatmaga ygtyýarsyz sürüjilere salynýan jerime tölegleri barada da maglumat berilip, bir kanun ýolawçy gatnadýan awtowlog ýelerine birinji gedek tutulany 300 manat, ikinji taporda 500 manat pul jerimesiniň salynýanlygy, üçüncü gedekde olaryň sürüjilik şahadatnamalaryndan mahrum edilýänligi bellenip geçilýär. Mundan ozal Azatlygyň taýýarlanan maglumatlaryny inni adamlaryň ýekewary öz şahsy awtowloglaryny gazanç etmek ygtyýarlyklarynyň ýatyrlanlygy, hususy awtowlog bilen kire ýetmekçi bolýan raýatlaryň adyndan 12 adam bolup birleşip hojalyk jemgyýeti diýilýän ýürüýte firma şekilli idara döretmeligi habar berilipdi. Bu jemgyýeti döretmek üçin resmi namalaryň onlarçasy belkem ýüzlerçesi talap edilýär. Her bir awtowlogy tehnik taýdan gurutlygy boýunça barlygdan geçirmeli. Ýolawçyny alyp barýan mahaly ýol hadisasy bolsa ýolawçylara maliýe ýardymyny etmek barada degişli edaralar bilen şertnama baglanşylmaly. Ýürüýte kesgitlenen möçberdäki salgyt gullugyny her 3 aýda bir gezek tölemeli. Ine şondan soň ruhsatnama berilýär. Ýöne bu şertleri ýerine ýetirmek ören kyn, sebäbi talap edilýän resmi namalary ýygnamak mümkin näliýen ýaly diýip adynyň agzalmazlygyny soran hususy taksi ýerleriniň biri şonda gurrun beripdi. Aşgabatda öz hususy awtowloglary bilen kire ýedýän raýatlaryň ençemesiniň Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmelerine gurrun bermegine görä, mundan öň lisenziýany bir ýyl möhlet bilen belli derejede alyp bolan bolsa, soňky wagtlarda onu almak düzgünleri juda çylşyrymlaşdy we kynlaşdy. Kronika Türkmenistanyň habaryny Aşgabatyň degişli guruluşlary inni 2 ýyl bäri hususy maşyna adam gatnatjaklara patent bermeýär. Onsoň bu iş bilen meşgullanyp maşgala eklemäge çalışýan adam kanuny bozmaga mejbur bolýar diýilýär.